Dördlenji jelese Aradan hakynda. Nahmeduhu we nusalli ala rasulil kerim. Elhamdülillah mübarek ay başlagly. We Allah tebarek we taala taat ibadetini kabul etsin. Dersimiz baragly enwa'us siyam. Näçe form arada bar? Şoň üstünde gürrüň etjekler. Ýankysymus siýamu ila sitteti enwa'in diýipdir. Alty form arada bar. Ýani sen şu wagt tutýan aramyz, arazamyzyň özüne şerigat at goýupdyr. Biri näme bolýar? Farz araza bolýar. O biri wajyp, o biri sünnet, o biri mustahat, mustahap, o biri mekruh, araza özi. Ýöne mekruh araza, dogry däl ýani. O biri muharrem, haram araza özi. Araza tutupdyr tarap, harama mübtela bolupdyr. Alty forum araza bar. Osam farz näme? Fewe sawm Ramazan. Aradaýyň aradasy näme? Ruza tutmaklyk farz. Bes şi bir däne şi farz arada bar. Çünki Hudaý Teala şuny biziň boýnumyza farz edipdir. Ikilenjiden emel wajib. Wajib arada bar. O näme? Bir nefil arada tutýar. Belki günlerde sen duşenbe, penşenbe diýip tutýaň. Ýa şoňa meňzeş barahyn öz barahyn hak etýän zadyň bar. Höwes edip barahyn tutan günüň bar. Ozam sen şony arada bir uzur derekli açýarsyň. Bir uzur derekli açýarsyň. Ozam şonda näme etme bolýar? Soňra şu bir güni kaza almaklyk seň boýnuňa wajyp bolýar. Käwagtlar bolýar, sen arada tutup dursuň. Onam aňyrdan miman gelýär. O sen mimana nahar bereňde, aý sen alyber, meň agzym arada diýipmiklik, aý sen bir horma muzahamat ýalak bolýar-da mimanyň sylagyna beter bir owadan bolanak. Miman gelende nefil arada tutan bolsaň, mimanyň hormatyny açmaklyga ijaza bar. Ýene soram näme etmek bolýar şony? Kazanlanmaklyk. O-da boýnuňa wajyp bolup düşýär şu suratynda. Bu boldy kadamy afsada min siýamy tetewwu. Eger nefil arada tutup-da haýsy bir ozur derekli, meliçilik derekli, mimanyň sylagy derekli, haýsy bir zat derekli, şu tutan aradasyny fasyt etse, ýagny barahym açsa, ýa şo maňa şerigat diýýär, sen şeýle mundan beýläk seň aradaň dogry däl, şo näme bolýar soram, şony gaza almaklyk şoň boýnuna wajyp bolýar. Es-sawmul menzur diýipdir soram. Bir arada bolýar, nezr etýär tarap. Nezrde iki form bolýar. Hamana sen diýipdirsiň, men ha, oglum bolsa, gyzym bolsa, haýsy bir işim bitse, aýyň 13-i, 14-i, 15-i. Ýa perşenbe, jumga. Ýa-ki Aýdan belli bir gün belli etýärsiň özüň. Palan günden palan güne arada tutjak diýip etýärsiň. Ondan sada näme bolýar? Sen şol güni arada tutmaklyk seň boýnuňa wajyp bolýar. Nezir edipdirsiň, belli bir gün nezir edipdirsiň. Taryhyny muşakkas edipdirsiň, aýdan, ýa duşenbe, penşenbeden, eýni şo gün arada tutma bolýar. Sen farazdan diýýärsiň hamana, şu gün men karty, hamana, rahna baýran degim gelse, ýa men şu gün falan kabul bolsam, Men näme etjek? Üç gün falan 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 gün araza tutjak diýersiň. Bu taýda belli etýärsiň. Şu belli eden günleňi araza tutmaklyk biziň boýnumyza wajyp. Bir bolýar ýok, mutlak aýtýar. Men falan işim bitse, men 5 gün araza tutjak. 2 gün araza tutjak. Bu taýda taryh bellemedi däni bilýäň. Taryh bellemeşin ýaly, sen halan gün araza tutama bolýar sana. Şerigatyň ejady berýän ýerinde şol bir wagt aýdyň gün bolýar da aýt güni. Aýt gün şu taýda biraz muşkil tapylýar. Düşündirip bildim aýtýan zadymy. Peygamber Nezr etseň arazany, palan-palan gün araza tutjak diýip niýet etseň, şol gün tutma bolýar. Çünki sen belli etdirsiň. Ýok, ýöne mutlak iki gün, üç gün, bäş gün araza tutjak diýip dursuň, palan işim dogrulansa, onda şony näme bolýar? Aýyň içinden halan günüň tutama bolýar. Bu bir gürrüň. Üçlenji murady kibarahim, onda wajyp bolýar araza tutmaklyk näme? Siýamul keffarat bolýar. Keffara aradala bolýar. El jümleki şu wagt biziň öz türkmen iliň arasynda şu keffara aradaň biri ki tagryban bilinenak. O da näme hakynda? Hudaý nekerde maşyn çakşakynym gatly hata bolýar birini öldürýärsiň. Bu tada oňa diýet bermeli ýa o zaman seni maaf eder. Hulasa ol sen ondan oňuşmaly sen haýta oň hakyny bermeli. Ol aýra gürrüň, eger Hudaý nekerde bir-bir bilen çakyşyp gatly hata bolýar-da adam öldürseň, ol bärki bermeli zat ondan başga iki aý yzy yzyndan şu arada tutmaly. Umuman şony bilinenak-da. Ol iki aý haçandan arada tutmaly? Iki aýda yzyn yzyn arada tutmaly. Ýani ara sen bir gün salsaň, Ýene-de bar sen ýabaşadan başlama bolýarsyň. Ondan şo suratynda şony elbetde hamana tomsuň güni adam öldüripdir, Hudaý saklasyn. Soňam gyşyň gününe goýjak bolsa başarýar. Günüň gysga günlerine iki aý yzly-yzly araza tutmaklyk şol adamyň boýnuna näme? Wajyp bolýar. Syýamul keffarat. Keffara, bu-da näme şol ýaňky wajyp arazalardan. Soňam muallif rahmetullahi aleý ýene bir bäs açypdyr ki, nagadar wagtly bolýar, ýene-de ştada şu araza tutmaklyk wajyp bolýar diýýär. Haçan el-iftaru amadan fi Ramazan bidun udrin. Bir adam gelýär, o-da iki surat bolýar. Araza tutupdyr, bilip durup agzyny açýar. Bilip durup. Näçe gün araza tutmaly şo? 61 gün araza tutmaly. Bir adam bolýar, daňdandan nefsiniň ugruna aý araza tutanak. Bir adam bolupdyr hamana 15 gün araza tutmapdyr. Gülen tutanak-da, şu ezana kaza aljak bolsa näçe gün kaza almaly? 15 gün kaza almaly. Şonda ol başdan tutmapdyr. Emma bir adama tutupdyr. Tutup da bana hem bilgeşjem açypdyr soňra, bilýän. Bilgeşjem açan suratynda şoň boýuna kefaret wajyp bolýar. Misal ulakan bir tembih adamlaryň başyna 2 aý, 2 aý şoň kefareti bir gün şu aradan özi, 2 aý bir gün manahy näme bolýar? Arada tutma bolýar. Bilgeşjem eger hareketde. Bir bolýar sene mana agzyň arada iýapdyrsyň bilýäň. Hakka aýt, garnyňy doýurypdyrsyň. Soram ýadyňa düşýär, bilip eden işiň ýok. Bu taýda näme bolýar? Bu Hudaý Tagalaň myhmanysy bolýar. Munda hiç bir irat ýok. Elbetde her wagt ýadyňa düşse, şu agzyňdaky galany ýuwutmanjak-da, äpbermeklik gerek. Galany näme sen iýipdirsiň, içipdirsiň, nuşjan edipdirsiň, ondan müşgil ýok. Ýene bir murady keşsade getiripdirler. O-da Ýene seň boýnuňa bar ahim ştada kefaret wajyp bolýar. O näme? El jema diýipdir. Agzarada aýalyna ýakynlaşýar. O da ýakynlaşmakda da näme form bolýar? Bir bolýar, şol bagşdan şerigatda şerim ýok, duhul bolsa. Duhul bolandan soňra şul adam boýuna kefaret wajyp bolýar. Bir baýan ýakynlaşýar hamana bir oýnaşmak, zat etmek, oýan biýan, şundan da kerahiýeti bar. Şunda da dogry däl. Has-da ýaş adamlara dogry däl. Çünki onuň yzyndan özüni saklap bilmände bar ahym, hatar ýerde barsa baramaly. Şu suratynda şu bärki zatlardan göwräni çekmeklik gerek. Emma ýok, saklaşyp bilmän şoheleşip barşyna beýle şeýle degişdirip bir zat edipdi bar ahym, entejik ýany bedenden suw gaýtsa, o näme etýär? Fakat aradaky dehletini bu eger dehleti bolsa. Ondan kefara zat wajyp bolmaýar. Oýnaşypdyr, zat edipdir. Fakat bar ahim ýaňky şol bar ahim duhul bolmapdyr da şeýdem. Şu suratynda onda näme bolýar? Kefaret wajyp bolmaýar. Fakat bir eden günäkärçilikde bolýar ikisiniň. Ondan şoňa bar habardar bolmak gerek, şoň töwereginden küllem barmaly däl. Ýaňky bir gorag ýeri bolýar da sen şu wagt mal garaň gorag ýeri bolýar. Gorag ýere golaýlaşsaň, e, şu gorag ýeriň gapdalynda da ot bar. Onda şu gorag ýeriň gapdalynda ot bar diýip gorag ýere ýakynlaşsaň näme gorag ýere sen mal garaň düşýär da sen. Birden ikiden soň agyz urýar, bilýäň? Onuň üçin gorag ýerlere golaýlaşmaly däden şu suratynda. Şu şohylary, zatlary küllen meň agzym arada diýip, ýaş başly zenanalar, adamlar, zatlar är-heleýler şondan öz göwresini çyndan çekmeklik gerek. Bu boldy, näme hakynda bilgeşýän, bir boldy ýadyndan çyksa, adamzat dahi, adamzat. Bir surat bahamana biri bar, bilmän ýakynlaşypdyr. Ýakynlaşmaklykda-da fakat bagyşlan şerigatda şerim ýok. Şol alat-y tenasuly fakat bir-birine duhul bolsa, ýani iş tamam boldy, kefara wajyp bolýar. Hetmin man enzal bolmaly. Hetmin man ahim man bagyşlan şehwet suw gelmeli. Ondan kefaret wajyp bolýar, o gürrüň ýok. Fakat şu duhul boldumy, kefara wajyp bolýar hot bu. Ondan şu taýdan man ahim şu zatlaryň hakynda eger ehýanan bir ýadyndan çykyp şu diýse, o ýadyndan çykypdyr da, oňa hiç bir zat ýok ýani. Ýa ýaňky ýalňyşyp iýeni ýalak, ýalňyşyp içeni ýalak. Emma bilgeşem etse, ýaňky suratynda häki bolýar. Sahabalaryň biri ol ýaňky zenanyň ýanyna barmaly däl bolupdyr. On bir müddet geçipdir ýaňky On soran zenanyň ýanyna barypdyr. On Pygamber Hudaý sallam oňa näme diýip bardyň diýipdi ýa-da. On ýa Resulallah baldyrynyň agyny gördüm, özümi saklap bilmedim diýipdir diýip. Pygamber şonda ýyljardy diýýär-de. Adamzat şeýle. Adamzatda bolýan zat. On şu zatdan göwrän çekmeklik gerek. Ýagny şohylary, zatlary şu zatlardan saklanmaly. Kime barda ulakam bir musybat başa çamasyn ýagny. Allah kabul etsin. Wesselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.